Pakistanda şeý musulmanlaryň Aşura bayramçylygynyň bellenýän wagtynda howpsuzlyk çäreleri puhtalandyryldy. Bu bayramçylyk Muhammed Peýgamberiň agtygy Imam Huseyniň 7-nji asyrda Karbala şäherinde wepat bolmagynyň hatirasyna bellenýär. Pakistanyň Demirgazyk günbataryndaky durnuksuz Khyber Pakhtunkhwa vilayetiniň paýtagty Peshawar şäherine 11.000 polisiýa işgäri çekildi. Howpsuzlyk çäreleriniň güýçlendirilmegi 2-nji noýabrda ýurdun Hindistan bilen esasy serhet geçirgesinde 55 adamyň wepat bolmagyna getiren bomba partlamasy bilen bagly boldy. Aşura bayramçylygy Awganystanyň paýtagty Kabulda hem bellendi. Şeý dinçileri Abu Fazl gonamçylygynyň ýanynda özlerini taýakladylar. Bu milli bayramçylygy köp awganlar mesçide barmak we garyplara azyk paýlamak bilen belleýärler. Täjikistanda 800 çemeti tutsak amnistiýada türmeden boşadyldy. Ýurdun paýtagty Duşanbede tutsaklykdan boşadylanlaryň birinji topary garyndaşlary tarapyndan garşy alyndy. Täjikistanyň konstitusiýasynyň 20-nji ýyl dönümine gabatlanyp geçirilýän bu amnistiýa 10.000 çemeti adama degişli. Ukrainanyň gündogorunda 2-nji noýabrda geçirilen sesberişlige protest bildirip ýüzlerçe adam Kiýewiň köçelerine çykdy. Protestçiler öz ýörüşini gararsyzlyk meýdançasyndan başladylar we ýurdun milli giyimini berja etdiler. Agdalan saýlawlar Moskwa tarapyndan ikrar edildi, emma Ukrainanyň we günbataryň hökümetleri tarapyndan ret edildi. Belarusda 500 çemet adam jemlenip Sovet diktatory Staliniň zulmüniň pidalaryny ýatlap matam gününi bellediler. Aksiýanyň gatnaşyjylary Staliniň terror döwründe beýguna öldürilen 200.000 çemet adamyň zaýlanan ýeri diýilip hasaplanýan Minskiň daşyndaky tokoýlyga ýörüş geçirdiler. Bu ýörüş häkimetleriň ruhsady bilen geçirilen hem bolsa 2 adam tutsak edildi. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.